Ähli Türkmenistanlylara salam ýenede men siz bilen Hydyrow Kakymyrat. Şu gün sekizinji dekabr 2021-nji ýyl. Eziz ildeşler, Türkmenistanlylar, şu Türkmenistanyň içindäkiler, Türkiýedäkiler dykgadyňyz bilen diňläň. Daşary ýurtdakylar dykgadyňyz bilen diňläň. Näme diýip oturan zadymy. Köpüsi Türkmenistanyň içinden çykan adamlar demokratiýa diýen zady bilenoklar. Demokratiýanyň her dürli nemesi widi bar. Sistemny, ne sistemny. Ýöne ýöne esasy demokratiýa diýen zat her adamyň öz pikiri bar. Her adamyň haky bar öz pikirini aýtmaga. Hiç kim şo pikiri basyş etmäge haky ýok. Seňki nädogry, meňki dogry diýip. Onda demokratiýa bolmaýar, onda awtokratiýa bolýar. O bu awtokratiýam nemäň diktator režimiň bir nemesi bolýar. Bir bölümi bolýar. Men näme üçin bu zatlary aýdyp otyryn? Sebäbi ýakynda biri maňa jaň etdi, adyny aýdyp oturjak däl. Özüňiz düşünersiňiz. Ýöne şo jaň edenden öň nemesine soňrak geçip deýin, ýöne öňünden aýtjak bolýan. Ýakynda men wideo gördüm. Şu Azat Isakow barada. Azat Isakowyň sözi bar. Azat kepka diýen. Ýene hemmäňizi haýyş edýän şo kepka aksiýasyny goldaw etmäge. Ine arkada kepka bar. Azat Isakowyň aýdan Вы ço hotite sa mnoý delajte, no ýa budu boroться protiv režim Berdimuhamedowa diýip. O ýutubda oň roligini krutit edip otyrlar. Görkezip otyrlar. Şol oglan oturan ýerinde özi ýokary bilimi ýok bolsa-da, ýöne öz halky, halk nemesi akyly bilen, narodnoý bar, smekalka diýerler-de, öz köp zatlary içini açyp oturan oglan. Köp zady içi açyp oturan diýenim, köp zadyň içini açyp oturan oglan. Bir topar rasledowaniýe geçirdi öz nemesinde. Ýöne muňa bara ýol bermän alyp gitdiler. Ýörite şony. Ýörite şony alyp gidýärler, näme üçin başgalary alyp gidenak Orsýetden. Diňe şony. Bu zat pikire getirýär köp adamlary. Belkim köp adam göresi gelmeýändir bu pikiri. Ýöne men, maňa men öň sülçi bolup işlänsoň, men bu oýunlary bilýänsoň, men bilip otyryn. Näme üçin ony alyp gitdiler, diňe ony alyp gitdiler. Sebäbi köp zadyň üstüni gazyp otyrdy ol. Köp zadyň üstüni köp adamlaryň ýüzüni açjak bolup otyrdy. Indi şu taýda şol oglan hakyky ine men doly aýdyp bilen gahryman oglandygyny. Sebäbi öz nemesini üçin, öz pikiri üçin jebir aldy diýsek bolýar-da. Postradal diýip. Sebäbi hälem häzire çenli ondan habar ýok. Ony hakyky ogurlap gitdiler. Rus Federasiýasynda. Indi maňa biri jaň edýär. Indi diýip geçeýin. Sen näme Biz bilen aktiwist bilen işleriň boldy saat diýip men aýtdym, men seni aktiwist hakynda göremak. Siz men eden işlerim hatda bir şoň bir bir ýarsyny edip görseňiz, ýarsyny bir bölegini edip görseňiz. Men dernek açdym, men urulyp gördüm, maňa pyçak urdular, maňa neme etdiler diýip otyrda. Men aýtdym, bolýa dernek açypsyň sen malades. Dernegiň açyp näme iş bitirdiň diýdim. Bir iş bitirenligiňi görkez-ä diýdim. Gaýta öz araňyzda soňunda urşup başladyňyz diýdim. Bir-birine göwnüňiz ýetmän diýdim. Halk millet parazçylyk saýla neme etdiňiz diýdim. Bu daşoguzly bolmy, alan nemede bolmy zat diýdim. Ýöne men ýüzüne basanda ýak men beýle zat aýdamak diýdim. E men düýn öňküde aýtmadyňmy diýdim. Piýan bolup diýdim. Ýöne indi alkaş adyny men göterýin, hezini siz görýäňiz diýdim. Ýogsa men içmeýän diýdim. Olar aýdan zatlaryny bilenok. Biz uruldyk, biz neme etdik. Şeýle gahryman bolsaň, näme üçin sen gaçdyň Ýewropa? Sen suda berdiň-ä, mähkemä berdiň, yzyny dowam edäýmeli eken-ä. Men aýtdym, sen maňa diý, sen näme edip ýörsüň, sen şeýle neme etdiň diýip. Men aýtdym, meň agam öýüne. Meň doglan öýüme. Sen öz öýüni ýaly barýarlar MHM-iň işgärleri diýdim. Siziň öýüňize bardymy? Ol maňa tapan nemesi barmy? Argumenti, seň aňyň gorkak diýdi. Ä meňkiler idin üç harpy neme kowaýaly MHM-iň işgärini. Kime erteki aýdyp otyrsyň? Kime erteki aýdyp otyrsyň sen? Diktator ýurtda o taýda ýiteniň bilmeýän. Nädip ýitjegini. Kime erteki aýdyp otyrsyň siz? Onda näme şeýle bir mekir bolsa, şeýle neme bolsa, neme Allaberdi pygamber geldi. Şondan mekir adam ýokdy, alyp gitdiler-ä. Ýa Myrat Duşemow, ondan mekir adam ýokdy. Alyp gitdiler-ä. Kim şonda gahryman dälmi Myrat Duşemow? Ýa Allaberdi pygamber geldi. Gahryman dälmi? Çykdylar. O Myrat Duşemow diýen wapşe çykardy-da balagyny çykaryp görkezdi. Şo wideo barada partiýa ýygna siz bir zat etdiňiz biz gahryman diýip aýdar ýaly özüňizi. Meň maşgalam. Men saňa aýtdym otkryty siziň bir nemäňiz bar diýdim. Swýazyňyz bar diýdim. Näme üçin siziň maşgalaňyza degmedi diýdim. Ýa aňarkyň maşgalasyna degmedi diýdim. Sen palan, eýleň, meýleň, edeýleji palanyň nemesi. Men bular bar-a, türkmenistanlylar. Bular düşünemak, bular näme edip otyrlar? TikToka baryp, bir-birinden urşup zat, bular masgara, duran masgara. Çykyp öz raýatlar bilen. Aňarky oglan men öňem çykyp düşündirdim. Aňarky oglan öňden bir oglan girdi-ä, näme kolaborasionist diýip aňarkylar. Siz olary düşündirmegiň ýerine öz nemäňizi aýtmagyň ýerine öz neme siz bular sen barýan men butulka sokýan palan edýän başga zatlardan kellesi çykşmy. Şular özleri pretenduýt sebä özüni destvitno gahryman öz ýolbaşçy diýip pretendowaý edip otyrlar. Prezident diýip oýlaýarlar özüni. How! Sen halkyň öňüne çykan bolsaň, näme üçin taşlap gaýtdyň? Sen aňarkadan ýüzsüzden tapawudyň barmy? Sen biraz tapawudyň bardy Türkiýede oturan wagtyňda. Halky üýşdürip otyrdyň, ýöne bir alan galaň ýokdy. Ýöne bir zat edip otyrdyň, biraz üýşütdirip, o taýda bir zatlar etjek bolup. Hany seň gahrymanlygyň? Gahrymanlygyň bar. Aňarky neme bilen Şwesiýadaky bilen oňat nemäni Röwşen Gylyjowyň adresini tapyp bermä. Onda seň gahrymanlygyň bar. Şo taýa baryp hemme zatlar etme. Öz raýatyňa. Ýok diýip aýtjak bolýaňmy seň eliň o arada. Bar. Hakyky bar. Biz muny etdik. Biz nu sen eden sen niräň teniňe bir pyçak degdimi seň? Pyçak sokulyp gördük. Ozan sen maňa aýdýaň Men saňa bu zatlary aýdyp otyryn näme üçin men halka aýdyp otyryn. Halk eşitsin diýip siziň gepiňizden bara siz gyýbatçylar diýip aýdýaňyz. Siz gyýbatçy özüňiz sebäbi başgaça edip çykarýaňyz. Sen aýdýaň maňa Men başda beýledim, beşdi beýledim. Sen dogry, sen bardyň, başda bar biriň nemesinde, gruppasynda bolduň. O taýda osaň özüňkiniň altjagyňy aldyň-da, birazjyk az, osaň Dursoltanyň ýanynda oturyp-oturyp abraý gazandyň. Osaň biýana bardyň, o ýana bardyň. Şeýdip sen, sen özüň kim, bir zat eden zadyň barmy? Hany sen gahrymandyň-a, maňa priklýuçeniýe diýip men içine girip gaýtjakdym diýdiň. Neme, türküň polisiýasynyň içine. Näme üçin sen priklýuçeniýe diýip o taýda oturaňa gaçdyň gitdiň? A wideolaryň bar-a priklýuçeniýe diýip oturan ýeriňde. Türkmenistanlylar bir topar gahryman döretdiler. Ýöne biz ýatdan çykaryp otyrys. Bular gahryman, olar gahryman. Ýöne Türkmenistanyň içindäkiler, şu häzir Azat Isakow bar, Pygamberdi bar, Myrat Düşemow, eýleki ogullar Mansur Mengelow, ol öňden bäri Halykow bar, ol surat goýberenler. Şolar barada biz alada şolaryň nemesini galdyrmagyň ýerine, Bärde her kim pursadyny peýdalanyp öňe çykjak bolýarlar. How! Erkek diýer ýaly däl saňa aýal maşgala. Sen-ä indi Ýewropa geldiňdi bärde bularyň gulagyny depjek bolýaň. Bular akylly senden. Bularyň öz nemesi bar. Prawozaşit nemeleri o taýda. Türkmenistandan işleýän. Olar siziň araňyza goşar diýip otyrsyňyzmy? Ýok. Siz olara gerek däl, siz nahlebnik-ä. Siz başga zat oňarmaýaňyz-a. Eliňizi şeýdip neme edip, şot açyp, pul ugradyň, pul ugradyň diýip. Onsoňam, şeýle maşgalaň barada oýlanýan bolsaň, öňe çykmaly däl ekeniň. Biziňem agyn garyndaşlar bar. Şonda-da biz çykdyk öňe. Ýöne meňkiler ýaly azar görüp oturan garyndaşlarym, sizde ýok şo zatlar. Näme üçin arkyň öýüne barmaýar? Näme üçin seň öýüňe barmaýarlar? Gaýta size produkt alyp barýarmyşlar. Habar gelmeýär diýeňmi? Öz araňyzda habar gelip otyr-a. Sag boluň Türkmenistanlylar. Meni düşünersiňiz diýip ynamym bar.